Gyzym mekdepde akyllyja bolgun tapaklaryň gowjaka bolýarmy? Bolýar. Al şu kulçanam ara kesme diýersiň. Ece ende şundan birini beräy. İkisini näme etjek gyzym, köp bolmazmy saňa? Birini jorama berjek. Olam maňa diň şokolat berdi. Tuweleme gyzym, şey dogan ýaly agzy berip bolsun taşlaň bilen. Alaydım. Yür. Çağamız şu wada edepli akıllı tuweleme dowamam şeýle bolsunna. Amin. Edep ahlak öýden başlaýar. Şoň üçin ilkinji nusga biziň özümiz bolmaly. Ha elti, eşdiýäňmi meni? Haçana çete çağıran edin meni ýaňlaşdyrmaly. Ýaňja ýaňlaşdyrdy meni hapalaktyrlara. Hey elti, biraz köşeşlene. Menem sen çağılan edin ýaňlaşdyryp ber. Gel bu men çağan sen gözüňe göründümi? Uf, ya datdyňyz, haçan çykyp gitýärdi şuleýdün? Näme? Nirde gördün körpäň öýden çykyp gitýänini? Gerek bolsa, bu öýden siz çykyp gidersiňiz. Görpedimi? Habaryň ýok ýa-na şu maçar öýde kim çykdyjat görünmür. Görarsyň bu öýde kimin galyp kimin gitýänini. Göräýärsen. Uğratdığınız hem şu insan çıkan mebellerden. Yo, netip bazı pullar kaymol. Yok o. Hiç şey pullar mesele yok. Getirin ondan düşüneceğiz. Bolýarmy? Bol, tane kasın sağ olun. Mebeller çarşak bolýarmy kakady? Ava, hemme mebeller hem sarçak bolýar. Jigeňiziň kinenmi? O öýdäki ähli goşlary sarçak diýärmi? Hawa siz mebeller çalsyň, öýüň goşşaryny täzeleň, oturup beriň şeýip agzyňyzy açyp. Sen näme diýjek bolýan? Bu neltim, haçan öýden çykyp gitýäňiz diýdi. Näme üçin öýde körpä galýamyşyn? Seridi kurlayan gelin. Hemme zat öz-özünden bolýarmy, gaýdyp pikir etýärlermi, nämemi? Inanmasaň bar sorak gör. Çuğuly. Ha, molçulukmu? Ha, sen şuna ulul gitdinmi? Öý üçin dawet. Biz dava etdiýäsiň. Siz dava etdiýäňiz öý üçin. He. Näme diýjek bolýan aýsyn? Öýüň içine odalanmalyp, mebelalanmalyp, suwaklanmalyp. Etdiýän bolsaň, özüň üçin etdiýäň. Men üçin eden o. He, jigim. Men sana umuman düşünemok. Hä? Jiň haýsy diýen sözüne düşüneňok. Ayal maşkara, iki tane erkeğin arasına hiç il koşama lalarsınma. Eýway, elti, sen näme goşman bolýan? Vay, nemen gokaby. Öyle öyle ki, bulardan ödün düşünüşen. Näme iki wagt men aýalym ýekeljek bolýanmy? Ýejaň ýaryna bu gokuňyz näme? Ece, oğlum diýanlaryny seyretsene. Goqdaýlap garnyma tygyp, indi öýe sygyldykmy? 20-25 ýyllap beren terbiýem nirä Ada, sen akyllydyň-a. Sigiňe janyň bermäge taýyndyň-a. Saňa näme bolýar kiçikly? Agyň diýen zatlar sen üçin mümkinsa, indi näme bolýar? Indi ulal sigi doganlygyny diýäsen çykardyňmy? Sigi ýalak sylan çykdy oğullarym bolandan köçede öýsiz galarymyz gowdur. Bas, senin aşağı. Aşağı. Babalar dincan. Buna az. Sıktan sıktan. Başla. Bana başla. Olya. Aha. Olya. Kaka, Kovmuydım. Olya sağ ol onunla. kaka sen ejinde nasıl da seviliyorsun ama. Kim aydı ya onu? Komşu aydı. Oy, tamam sakti yani. O değil hay son saydı ya sonra. Şu anda gitmeye yaptır kaka şundan içtim. Oy sanay. Gel. Komşu,
Komşularımıza şu aytlara Taydan bir aparat ettir robot. Adam Yalan söylesem kellen oraya diye. şol robot. Çağır göreli şoly. Häzir garaş. Hayt oň şey, şu aman oňşy. Aman, hem jaňa eden aman oňşa. Alo. Aman oňşy, gowma atmy. Oňadan at. Näme ödüň? Sen orada Taydan robot sar gapsyň diýe. Ha, şonu bir öýe uratsana. Gayrat et. Bolýar hakykat aýtýar diýe kellen urýar diýe yalan söýleýäň diýe. Ha, bor onda. Ha, urat. Bolýar gayrat et. Näde göräýär film. Böyle. Görürsen gelsin nädir? Ondan kimin yalan söýleýär nädir biler. Oňşular yalan söýleýärmi? Kakan yalan söýleýärmi? Kakan gatýap aldyk diýeňe. Şunuňmy? Onu tekrar etme. Gidim gelýärmi? Gel ya kaka gel ya. Oho, be. Wow. Hakykatdan mı? Wow. Adam ya robot mu? Robot kaka. Doğrudan demirden ya Allahu. Ana Kaka. dedim ne etmelini? Kaka onu ne çıktırım? Onu? Ha o. Onun ne? Kaka siz ne yedin? Bir vefalı ettiniz mi? Bir yapar. Bir yapar. Ay, çalacaktım. Kaka bizim hala vallınız mı? Vay, hala oğlum. Yok. Atan bilen enen soktu beni. Kaka. Ne bileyim ne kıydım bağışlardın da. Hadi filme çık gör. Hadi. Ne çalalıyam? Beş yerden kaka. Ben sığamadım yok mu? Kaka dört hocam. Dört. Vay, dört sığamadım o ya. Kaka üç hocam. Vay, hiç sığamadım o ya. Ay kıyım. Ne çalalıyam toştay? İki hocam kaka. Oy, iki balam o. Ne çalalıyam? Kaka bir hocam. Oy, barlığı bana bile yok boy. Oy, ramkaniyatı varsın, ramkaniyatı. Kaka bu işten o çekme. Dinle. Sen bana mengdettin, ecene mengdettin, bana mengdettin. Doğru mu? Ha o kaka. Tamam. Bunu uğra dayalı. Böyle heri sarımı rasıp var ya mı? Tamam. Şu işaretin nämäni anlatýanyny bilýärmi? Onu dinle. Kıydyň wamy? Senem binjalykmy? Menem binjalyk kıyz çağalardan. Taksa minnüm, men bilen birrek bir 12-nji sınıpyň eýjejik bir kıyz çağaşam minni. Taktıçı o minönnen onu diýen ýerinden hem taşa. Öýüne çenni taşlap gaýtmakly teklip edip başlady. Ak girdi, aň ermedik. Menem bu akan soňunyň nähilek bolýanyny bilmek üçin dedim çıkarman durdum. Kıyz çağaş tuğulamy bela ýaljak ekeni. Taksiçi daýyny ýerine goýdy. Öz ýanymdan gowannym, rahatladym. Bu videony çekmek bilen bolsa, size esasy aýtjak bolan zatlar. Birinji, taksa menen wagtyňy pertje jogap bermekligi çağalaňa da öwredin. İkinji aýtjak zatym, kıyz çağajyklar hiç haçan eşiklerini ne jorosynyň ne de başka kişiň ýanyna çykarmasynlar. Diňe ýeki adamdan ýamanlyk gelmez, olam ejeňden gelmez. Joro diýlenin jorosy we surat alyp soň nerden çykjakdygy belli bolmaz. Üçünji aýtjak zatym, ulymyzyň kiçigimiň bilýän bolsak, bilmeýänlerimize öwretmeli zatymy şu işaret halkara kömek et diýilen işareti. Bilip bolmaz. Bilen zatymyň bolsa, bize ziyan degmez. Allahan her birimizi goraýanyň içinde etsin.